Göklöňler 7 tire bölünýärler. Gaý, dudurgo, hatap, mukry, owşar, bayat, bigdili. Gaýlar bolsa Jan Gurban, Garnaz, Halka Dagly, Garabalkan, Däri, Däli, Temek, Elýaňy, Akkel, Gyzyl, Garakel, Buqqaja, Gyzylymam we Arap. Temek bilen gyzyl ýumut halkynda da bar. Dudurgolar bolsa Gerkez, Gyrk, Yaňak, Siňrik, bayanlar Keýkodona, Suranly. Bayandarlar bolsa Şyhly, Şeýtanly, Ýasaglyk, Kürrük. Hataplar bolsa Burugçy, Çanakçy, Telter we Kewsi. Mukrular bolsa Ürgençi, Köpekler, 24'ler we Tokaýlar. Awşar we bayatlara zat ýazylmandyr. Bigdililer bolsa Gulgara, Garagül, Ajangançyk, Deran, Garışmaz, Arapçakyr, Paňçakyr, Aýderwiş, Amangoja. Ýaşaýan ýerler Balkan we Türkmen sahra sebitlerinde. Döwleti Osmanyny guran göklöňleriň gaý tiresidir. Maglumat Gysgaldyp Türkmeniň nesil deragty we jemgyýetçilik kitabyndan alyndy. Maglumat beren we klip taýýarlan Mahzuni Şahir.